Salam dostlar, yeni men İzzet Adil Yalqım TV kanalında siz mihriban doğanlarımızın ve kadirli görücülerin, dinleyicilerin hizmetinde karar taptım. Umid etken nide bolsaňyzam hemmeleriniz sağ salamatlıkda yaşap ýören bolsaňyz diýip. Dostlar, bilişiňiz ýaly biz Yalqım TV kanalında biraz gijikdirýär. Nämçin diýende biziň studio müşkillerimiz, gynçylyklarymız bar. Olary yerleştirecek bolup, düzülecek bolup biraz güýmenýär we hyzmetiňizde biraz gijirek gelýär. Dostlar, indi studionam takriban gurşap bolduk. İnşallah hemişe sizleriň hyzmetiňizde ýene karar tapar we türkmençilik hakynda hemişe gürleşdirip durar. Onda bolsa dostlar, bu programda Ustad Abdurrahim Oraz agamyzyň öz seslerinde ve öz şiirlerini diklum eden videolarını sizlere höderler, sizler bilen bile paylaşar. Onda bu wagtyňyzy köp almaýas, barýas Ustad Abdurrahim Oraz agamyzyň şiirlerini ve öz seslerini dinleýär. Ondan soň videomuza dowam ederiz ýene. Silsiledarın boloyun, kulpagyň ucunu ber, silsiledarın boloyun. Bir gülüp bakmaňa ýan, aşyk zaryň boloyun. Isleseň ýanyma gel, ýa-da meni çağır sen. Gije gündüziň olup leyl-i naharyň boloyun. Sen gülüm bolsaň eger, köýüňe men baglanayyn. Sen gülüm bolsaň eger, köýüňe men baglanayyn. Täzeliklerini görüp pasly baharyň boloyun. Täzeliklerini görüp pasly baharyň boloyun. Hem kabul etseň eger, sen meniň ihlasymı ýar. İki dünyada senin vefaly ýaryň boloyun. Ger şefaqat eýleseň sen bir demi bu oraza, hem wefadaryň olup namusy haryň boloyun. Hawa dostlar, bizler Ustad Abdurrahim Oraz agamyzyň şiirlerini ve öz sesleri bilen dinlep geldik. Umid etken sizlere yakımlı tamam bolan bolsa deyip doğrudanam oňat edip ýazypdyrlar we oňat diklum edipdirler oňat sesleri bilen. Indi bolsan ýene bir şiirlerini dinleýärs. Şiiriň unwany Ak bolsun. Bu şiiri hem dinleýärs, bu şiirden soň hemmeleriňiz bilen hudaýalaşmaly bolýar. Onda ýene intizara goýman, ikinji şiirlerini hem birlikde dinleýärs. Ak bolsun. İlimin gazanında palav hem bal kaynasın. Her bir türlü nimetler köpten hem bol kaynasın. Men isem ya imesem, ilim mudam dok bolsun. Mudam yürülecek yollar endigan hem ak bolsun. Uruş odiyo olsun, Allah rahatlık versin. Dolu bütün erkinlik hem farahatlık versin. Hoşluk toylar tutulup, ilim hoşuşat bolsun. İlat etkili gelip, dünyamız abat bolsun. Şonda bolur orozun, göňli hem ýüregi şat. Şonda bolur bu başım, her türlü gamdan azat. Hawa dostlar, bugünkü programımız Ustad Abdurrahim Oraz agamyzyň şiirlerinden, iki şiirinden ibaratdy. Muny hemmelerimiz birlikde gördük. Onda basan wagtyňyzy almaýar. Erteki programımyzyň uğruna çykýar. Sizler hem bir de kommentde ýazyň. Bizler bilen hemkarlaşyň, nämenin hakynda bolsun. Köprek köşeder türkmenleriň däbi desturlary barasynda ýeti gidip barýan ferhingleri barasynda sizlere aýdyp geçsek diýip. Onda basan wagtyňyzy köp almaýar. Ýene gelecek video çelli her bir ekliňizde kudratly güýçli Allah Taala tapşyrýan. Nide bolsaňyzam hoş sag bolun. Allah ýarlaňyz bolsun.